Türkmenistanda hukman harby gullugy çağırılan esirleriň horluklary, soltanda azyk derman ýetmezçilikleri saklanyp galýar. Gosundaky kimsitmeler esirleriň we olaryň komandirleriniň arasyndaky eziş ýa agylyk medeniýeti hem dowam edýär. Azatlyk radiosu bilen söhbetde bolýan ine atalar harby bölümlerde nähoslan, soltanda operasiýalar başdan geçiren esirlere hem gerekli himayatyň berilmeýändigi, şol sebäpli ogullarynyň dadyna özleriniň ýetişmeli bolýandyklaryny aýdarlar. İlk bilen Azatlyk radiosynyň söhbetdeşleriniň howpsuzlygy jahtynyň olaryň atlarynyň üýtgedilip berilýändigini, şeýle-de gurrunga ediljek harby bölümiň belgisiniň anyk teneleriň we çeşmelerimizin şahsyetini äşgär edip biljek beýleki maglumatlaryň bu ýerde aýan edilmeýändigini belleýär. Lewabyň Farab etrawynyň ýaşaýjysy 50 ýaşlaryndaky Zafar ağa bu günler Qarz Kowola düşüp balkanyň Serdar etrawynda harby gullugy geçen oglunyň köreçigisindäki operasiýasyndan soň onuň sagaldys prosedurlary gerekli däri dermanlar üçin pul toplaýar. Oglumyň gulluk dostlary onuň operasiýa bolandygyny, hastahanada gerekli däri dermanlaryň düýbinden ýokdugyny, lukmanlaryň hatda rezin ellikleri hem özleriniň satyn almaly bolýandyklaryny aýdyp ogrynça jaň etdiler. Häzir welaýetara hereket çäklendirmeleri var. Onda da oglumyň dadyna ýetişjek bolup prosentyna qarz alyp, gumdan gatnaýan taksiler bilen balkana gitdim diýip Zafar ağa Azatlygyň ýerli habarçysyna gurrun berdi. Ol hastahanada oglundan başga da kör içerisinde operasiýa bolan onarça eseri göründigini aýtdy. Lukmanlar muny gullukdaky iýmitiň hiliniň pisligi bilen düşündirdiler. Olar eserleriň harby bölümlerde ıza çekip başlandy, öz wagtynda keselhana iýerilmeýändigini, şu sebäple de eserleriň ölýän halatlarynyň hem bolýandygyny gurrun berdiler. Lukmanlar kä halatlarda gullukda ýogulan eserleriň garyn boşlugynda urgularyň izleriniň hem bolýandygyny aýtdylar diýip Faraply Zafar ağa Lukmanlar bilen ikçak söhbetdeşlikde bolan gurrunlary habarçymyza ýetirdi. Şol bir wagtda Zafar ağa bilen söhbetdeşi bolan beýleki eserler soňky döwür gullukçylaryň, soltanda ofitserleriň sütüminiň hem artandygyny belläp geçdiler. Ofitserler bizden pul tamakin bolup enatalarymyza jaň etdirdiýärler. Egerde sorulýan puly telefonlaryna geçirip bilmesek, onda bize azar berýärler. Hatda ilhim gatýarlar diýip eskerleriň biri gurrun berdi. Ofitserler eskerleriň arasyndaky didawşyna hem gözüm ýarlar. Ikin meýdanlaryny şondur ýygmaga akdilende ozaldan gulluk edýän eskerler zulüm edip diňe bizi ýygdyrdyarlar. Olaryň ýaş eskerleri pilin demir tarapy bilen urup olaryň gaprygysyny döwýän, kelle çanagyny ýarýan ýagdaýlaryny hem gördük diýip Serdar etrawynyň hastahanasyndaky eskerleriň biri belledi. Eskeriň ölümi halatynda harby ýol başçylary her edip kesip edip iýsi suwda geçirtmejek bolýarlar. Eskeriň hamana janyny özü kast edendigi barada ölüm netijesini üýtgütdirýärler diýip atlandyrylmasyzlygyny soran eskerleriň biri sözüne goşdy. Bu ýagdaýlar dogrusunda Serdaryň degişli harby bölümünden we gurrungy gidýän hastahanadan resmi kommentari almak başartmady. Türkmenistanyň Gorunmak ministrligi hem Azatlyk radiosynyň soraglaryna jogap bermekden ýüzürdi. Azatlyk radiosu Türkmen goşunundaky dowam edýän açlyk, korrupsiýa we zorluk, şol sanda ölüm hadiseleri barada iziderli habar berip gelýär. Türkmen häkimetleri syzyp çykan maglumatlara reaksiýa ýa-da düşündiriş bermän, adatça ýagdaýy ýumurlamak üçin prezidentiň ol ýa-da beýleki harby bölümi eden sapary, ol ýerde gurulan döwrebap aşhana we eserleriň ýyly çörek iýmek mümkinçilikleri barada habar berýär.